Türkmenistanyň resmi mediýasy döwlet harmanyna buğday tawşyran kärennetçiler bilen öz wagtynda hasaplaşyk geçirilýändigini aýdyp, olaryň ýüzüne pul silýän pursatlaryny görkezýän mahalynda Lewap welaýatynyň pileçi we gallaçy daýhanlary öz hasyl pullaryny alyp bilmän kösenýärler. Lewaply ýüpekçiler mundan bir aýdan gowrak öň tawşyran pile hasyl üçin pullaryny alyp bilmeýärler. Buğday hasylynyň pullary hem henizi keje kärennetçiniň hasabyna da geçmändir. Lewapyň tas ähli etrapdyry owalarynda ýagdaý şuňa meňdeş diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň biri 2-nji iýulda gürrüň berdi. 11-nji iýunda Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi şu ýyl ýurtda pile öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamanyň 111,5 göterim berjäi edilendigini habar berip, ýurdun ýüpekçileriniň döwletiň dokma senaty üçin çyýgmalyň 2262 tonnasyndan gowragyny tawşyrandygyny ma'lum etdi. 27-nji iýunda döwlet heýçiliginiň Metbuat Lewap, Daşow we Balkan welaýatlarynyň gallaçylarynyň hasabat bermek bilen Türkmenistanyň buğday planyny hem doldurandygyny habar berdi we ýurt boýunça jemi 1.600.000 tonnadan gowrak azyklyk gallanyň harmana tawşyrylandygyny aýtdy. Mundan öň 25-nji iýunda Ahal welaýatynyň, 26-njy iýunda Mary welaýatynyň buğday planyny dolandygy habar berildi. 26-njy iýunda Türkmen telewizionynyň video maglumatlarynda gow geýnüwli kärennetçileriň öz zähmet haklaryny maňlaya silip alışlary görkezildi. Ýöne Lewapyň dürli etraplaryndaky daýhanlaryň onlarçasy bilen söhbetdeş bolan Azatlyk radiosynyň habarçysy bu görkezilenleriň hakykata gawat gelmeýändigini, daýhanlaryň hasyl pulunyň haçan beriljekdigi barada resmilerden takyk maglumat almak synanşyklarynyň hem häzirlikçe netije bermeýändigini aýtdy. Gal bersede Azatlyk radiosynyň Lewapdaky we Daşowdaky bir-birinden garaşsaz habarçylary bu ýyl buğday hasylynyň geçen ýyldakydan gowy, bereketli bolandygyny aýdýarlar. Ýöne bu welaýatlaryň galla plan borçnamasyny dolandygy baradaky habaryň hakykatdan sehel daşdadygyny belleýärler.